Kyrklanjy bölek Hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyryň Byrader mufti pursat diläp seniň ýurduňa gitjek bolup duranymyz ýok. Bir ýurtda sen ýaly adamlar bolsa ol ýurda baryp bolmaz diýen sowtysynyň jowabyýasy. Byrader mufti pursat diläp seniň ýurduňa gitjek bolup duranymyz ýok. Biz ýurtda sen ýaly düşümli bolsa ol ýurda gitmäge Hiç kim höwes etmez. Hamidan we musalliýan, hormatly Molla Ahmet ahun Gurbanpur tagsyr. Eger Afganystan geljek diýseň, arzuw etýän bolsaň, baher gelýorsuň, mizibanyň men. Inşaallahu taala, Afganystan gelip görseň, şirdilanlaryň ülkesini görseň, imanyň täze bolar. Ýüzüň ýagty bolar, Gitjek bolup duranymyz ýok diýip gahar etme, Afganystan gelseň mizbanyň men. Ýanyňyza Şeýh Saýyp Mahmud aga hafyzahullany we Hafyz Saýyp Möwlewi Muhammet Ishak hafyzahullany we Balhy Bastandan Şeýh Saýyp Abdulkahyr hafyzahullany we şähri Balhy Bastanyň Şoraý ulamanyň reisi Hezret Möwlana Muhammet Said Han Haşimi hafyzahullany we Damulla Saýyp Abdulgaffar Hanafini we Mufti Saýyp Abdysetdar Muhammedini we Möwlewi Saýyp Abdyrahman Yslamny we başga şular ýanak hakkany ulamalary hem dawet ederis. We hem-de ru-der-ru sen bilen bahs ederis inşaallahu taala. Sen hem ýanyňda Teňritana tagsyry we Geldahun tagsyry we başga şöýle tagsyrlary hem alyp gel. Ýöne sen Afganystan gelip bilmiýorsyň diýip pikir etýon iki jähetden. Birlenji, seniň aguşyňda Ymarat-y Yslamynyň aleýhine ýuriş edip mütejawüz Emrika çykansoň apu umumyny hem kabul etmän firar eden sepbak ynsanlar bardyr. Gije-gündiz seniň aýyplaryňy ýapyp ýamanyňy ýagşy edip derbeder durlar. Ymarat Yslamy ondan bahabardyr ki, gaddar we sepbak, zalym we bibak ynsanhaý mugryz sizleriň aguşyňyzda karar alandyr. Ikinjiden, eger sen Afganystan bilparz gelasaň seniň maaşyňny Seýit Ibrahim Reisi, Reisi Jumhury Iran kat eder. Şol jähtden hem Afganystan gelip bilmerseň şaýat. Baz hem Afganystan gelesiň gelse baher gelýorsuň mizbanyň men. Ruder-ru bahs-u mübahise etmämize sebep bolar. Bu ýazuw sowty jowabyýalardan kynaaty kämil hasyl etmediň. Bilmedim ne üçin? Ýa inat edip kanaat etmediň, ýa hamylarym ýanymdan dargar diýip.